Salam ekran doganlar. Giçäşe ýedi diýerler, gatyrdan tomoşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket mekran doganlar. Bugün birazjyk giýjirek başladyk. Sebäbi hut şuňky tema bilen baglanşykly gaty köp maslahat boldy. Türlü jedeller boldy, teklipler boldy. Aslında bilşiňiz ýaly adat boýunça biz Türkiýe wagty bilen sagat 11:30-da gün ýaýlymyna başlaýar. Ýöne käbir täsin pikirler, teklipler, zatlar gelen soň şoň üçin hemmesini jemläp, hemmeti barada pikir alşmaly boldy. Şoň üçin hem birazjyk giýjirägem bolsa, ertir bagdaryny bolan soň ertir diňjalş güni 6-njy gün işleýänlerem ertir diňjalýa köpsi onu da giç gelýärler 11-den soň hatda 10-kä golaýrak döwlet aga elimiz boşaýar birazjyk kelleti diňjalýa fiziki hem psikolog taýdanam taýýar bolýar. Giýjirek bolsa erbeden bolmaz diýdiler. Şoň üçin diýan ýok. O bolmasa gün ýaýlym bolmasa da ýazgydanam tomoşaçylarymyz seredip kommentariýalara öz pikirlerini, tekliplerini, garaýşlaryny bildirip bilerler. Mekran doganlar, biziň bugünkü temamyz bilşiňiz ýaly Russiýa Federasiýasynyň hökümeti gaty uly bir delegasiýa bilen, iş topary bilen Aşgabat'a geldi. Muň taýýarlygy öň başlady aslında. Bir ýyla goýuly bagtdan bäri, hatda haçan bu ýaýbanlandy. Bu maslahat, bu taýýarlyklar haçanla günmatar döwletleri amykly ýagdaýda Russiýa Federasiýasyna, Putina garşy, Putiniň hökümetine garşy amykly çäklendirmeleri goýup şolara garşy goýulan sanksiýa öz syýasy karýeralaryna, hökümetlerine, partiýalarynyň geljegine, döwletlerine, halkyna nähili ziýan ýetirýän bolsa ýetirsin. Şuň soňy nira barýan bolsa bolsun. Niren darga diýen bolsa, ýykýan, çöwürýän, ýumurýan bolsa ýumursun. Ýöne Putin we Putiniň ýaranlary mafiýa prezidentler, ogry, kezzap prezidentler, bandit prezidentler maksadyna ýetmesin. Bular dünýäde öz hökümranlygyny ýola goýmasyn. Isleýänni edip, isleýän zadynam ettirip, diýdirip, keýpine görä bular hereket etmesin. Bir dünýäde birazjyk bir tertip düzgün bolsun, idealny, göňe jaýan bolmasa, has talabalaýgam bolmasa, iňadyndan bir dünýäň deň aramlygyny gorap durar ýaly bir etikany, moraly, ahlaky, adalaty, adam hukuklaryny gorap durar ýaly deň aramlygy balansy saklar ýaly bir düzgün bolsun. Dünýäde diýilip şo maksat bilen şu Putina we Putiniň ýaranlaryna garşy bular soňy nämedir ýanam bolsa öz karýeralary, hökümetleri ýykylyp ýok bolup gidýän bolsa, hemme tewekkelçiligi alyp kelle boltukda bular Putin we Putin ýaly dünýäde öz banditlik düzgünlerini ýöretjek bolýan. Bular şol enkebeden nemelere, miras düşerlere bular enkebeden hemi duruşu bilen banditlan guron döwleti sistemasy SSSR we Russiýanyň häzir erwet ziyan görýän
iň erwet ejir çekýän adam näme? Şol banditlaň guran hökümetiniň düzgününden miras galan korrupsiýa syýasaty, korrupsiýa enligi. Bu Russiýadaky Putiniň hökümetiniň we Putiniň ýaranlarynyň şol wagtda Berdimuhammedowyň hatda SSR'ň daşyndaky Erdoganyň hemmesiniň ganyna, ruhuna, hatda şolaňa tereňine desiňe paraxorluk. Şoň üçin ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly berim gökden ýol ýatardy. Ýagny bular paraxorluk bilen isleýän edip ýör. İsleýänini etdirip ýör. Şu wagtdaçany Berdimuhammedow dünýäň iň absurd diktatorlyklarynyň biri. Günorta diýen Demirgazy Koreýa bilen ýarşýan, hatda ondan gaty köp uğurlarda absurdlukda, samsyklykda, diktaturada, zalymlykda öňe geçen Türkmenistanyň Aşgabatdaky Berdimuhammedowlar diktaturasy. Şoň toguna tok diýilmedi. Şoňa halkara arenada hiçbir diýilmedi. Indi bugunky gün hut şu neçenli şu Berdimuhammedowlaryň diktaturasyna hakykatdan çynlakay çemelleşilmänligi üçin şolaň berýän tendirjiklerine, pul jagaşlaryna, gyzgynjak, ýyljajyk nagyt pullaryna maýyl bolup, kaýyl bolup ýüpüň jylawy tartmaýanlar şu günkü gün inha Putiniň hökümetine Türkmenistan diýilen bir döwleti we oň halkyny öz bähwitleri üçin günmatar döwletleriniň, dünýä döwletleriniň özüne garşy goýan sanksiýalaryny ýarmak, böwüsmek, deşmek üçin bir pürtme tökümine häzir Türkmenistana bular ulanjak bolýar. Inni şu taýda şu günkü temamyz Rus gazyny Türkmen gazy ýaly Ýewropa satmak. Esasy şu Russiýa hökümetiniň delegasiýasynyň Türkmenistana gelip ýapyk gapylaryň arkasynda onça kagazy dörüp, onça kagaza gol çarşap ýaşaňa meňdeş sad edip görün taýýarlyklarynyň bütün şu şowlaň zatlaryň hemmesiniň esasy maksady bärde. Bir zat edip Putiniň goýrugyny gysdyrlan ýerden goparman, şo goýrugyny kän agyrtman, edip beýdip sypdyrmak, alyp çykmak. Bu operasiýanyň ady Putini halaf etmek. Putiniň hökümetini we şol sanna Putina çokunýan korrupsioner, talaňçy, ogry diktatorlary. Edil Putin ýaly NKVD'den miras düşürleriniň hem daşynda Erdogan ýaly diplomsuz gutoran fundamentalistleň oýunjagy bir diktatorym şu galawopluň operasiýanyň içinde alyp çykmak. Indi kimin kellesine geler? Orsun gazyny Ýewropa indi alanok. Hataýda Türkmeniň gazy gidip dur, Aňraýany bilen gidip dur, hetde hasaby ýok. Şoň üçin owalarda da gaz ýok diýip habar bar. Onuň sebäbi hemme zadyny Hataý sorup bitir, Türkmenistan. Indi bärde mesele Putiniň goýrugyny halaf etmek. Putiniň hökümetini halaf etmek. Bulan giýje gündüz olmaly. Böküp, tegelenip, depirjikler, nähili
kabul etdiňiz, şolar ýaly kabul ediň. Şeýdip arrygyny gynap bilen tapan çäreten haşy. Diňe Russiýa Federasiýasynyň TV gazyny türkmen gazy ýaly edip transgadar ýa-da aňardan Russiýadan Azerbaýjana satyp, Azerbaýjanyň üssü bilen Türklenem Ýewropa çykarmak. Şeýle bir çykdy, şeýle bir häzirlikçe çykalga, ýagny günwataryň aýylygyny ýumruji, weýran edici sanksiýalaryndan çypmak üçin şu wagt şeýle bir bular çäre tapdylar. Çäre tapdyk diýip pikir edýärler häzir. Şoň üçin biziň şu günkü gönýälimiziň temasy Rus TV gazyny türkmen TV gazy ýaly. Ýewropa satmak. Putin, Berdimuhammedow ýaly kimleň bähidini? Sanksiýalary, diktatorlary we ýaranlary aşmagy, deşmegi, böwüsmegi başararmy? Bu aýdylýan zatlar hakykata öwrülermi? Nädip bular ýaly zatlary aýdyp bilýärler? Sebäbi bütün dünýäň öňdewarjy ýurtlary garşy Putin'e we Putin'in ýaranlaryna. Ýöne inni Russiýadan gaz ýapylla günwatar döwletleri mejbur bolup birinji elden bolmasa-da ara çoýup ýene Orsan gazyny, Putin'in gazyny başga ýeriniň üstü bilen alar, şoňa almaga mejbur bolar diýip pikir edýärler. Bu işin soňy nirä barar? Erdogan ýaly, Aliýew ýaly, Berdimuhammedowlar ýaly soňky günni sanaýan diktatorlar. Nädip bular ýaly gaty arkaýyn beýle teklipleri, beýle planlary gürleşip bilýärler. Beýle planlary etjek bolup bular ýaly gaty bular batyrgaýlyk görkezip bilýärler. Muň nemesi näme? Sebäbi näme? Bular nirden bu batyrgaýlygy, güýji öldürine görýä alýabylar. Inni şeýle bir zat bar, ekranda bolýar. Öňkü gepleşiklerimizde de aýdyk geçdik. Öňkü efirlerimizde de aýdýar. Ide şeýle bir düşünje barda. Bu diktatorlar bular ýaly näme bular ýüreklendirýär? Bular ýaly meselem günwatary ýa-da inni günwatarda da satyn alynan adamlar bar. Şeýle bir ýagdaý bar. Haýsy döwlet bolsa bolsun tapagy ýok. Bu demokratiýasy kämilleşen bolsun ýa demokratiýasynyň kämillik derejesi ortaçaň üstünde bolsun ýa şoňa meňdeş. Näme bolsa bolsun tapagy ýok. Berde şeýle bir zat bar, ekranda bolýar. Eger siz syýasatçylara deputatlygy ýagny syýasy wezipe saýlanmagy bir biznesi öwürseňiz, sponsorly ýagdaýa getirseňiz, ýagny günwatarda deputat saýlanjak bolsaň, hökümete saýlanjak bolsaň, edil Amerikadaky ýaly kim näçe köp pul ýygnasa öz saýlaw kampaniýasyna şol gazanar. Kim halka köp edil Erdoganyň ýaly, kim halka köp çay, makaron, un, ýağ, şolar ýaly zatlar paýlasa, şol gazanar. Ýaly bir düzgüne geçeňizden soň siz aýdyp bilersiňiz Ýewropada bolar ýaly näme zat.
Ýewropada da edil Aziýa, Merkezi Aziýa ýa-da ýakyn Noreýaly bolmasa da öz nemeleri bar. Apgotlary ýagny aýlanyp geçilýän nemejikleri bar. Şoň üçin onuň şunu ýadyňyzdan çykarman lazım. Öňkü döwürlerde aýdylýardy, şey diýilýärdi. Meselem plan ýurdun syýasaty. Ine Türkiýede aýdylýan bir meselem şeýle gurrun barda. Şur men Türkiýede 26 ýyl ýaşadym. Türkiýede ularlym, okudum, döwletde işledim. Şoň üçin eşden wagtym Türkiýede ýaşaýan wagtym hiç wagt men pisindime oturmaýan, men logikama gawat gelmeýän, hatda adamlaryň logikasyna gawat gelmeýän samsyk bir gurrun bar. Meselem türkler aýdýar, daşarky güýçler etýär, daşarky güýçler etdirýär. Öz götünden gaýrat ýogam bolsa, şoň sebäpkärini daşarky güýçler basyp alsalar, Türkiýe, Türk halkyna, milletine garşy olanlar diýerler. Ýa-da meselem aýdýarlar, derrew dine baglaýarlar. Işi haç paradan proýekti, haç paradan işi, haç paralar şey diýär, haç paralar bey diýär. Bu hamala bir gün motory aşa dinçi, radikal dinçiler, sektantlar, zatlar şular dolanýan ýaly, şolaryň dininden çykmaýan ýaly döwletiň syýasaty, hökümetiň syýasaty däl. Döwletiň syýasaty, strategiýasy şular ýalakadar öýdüp bir yalan, samsyk, absurd şular ýalaka bir gurrun çykarýarlar, ýaýradýarlar. Onuň Şwesiýada da ýaşap gördük. Elbetde Şwesiýadaky ýaly Germaniýada da şeýle edil Şwesiýadaky ýaly bolmasa, Şwesiýada has güýçli, Şwesiýada meselem butkanalar şol kilise diýilýär-de, serkew ýa-da neme orçasy butkanalarň zatlaryň işgärleri bozgunlara, zatlara, kömege mätäç adamlara, humanitar işlere birinji derejede kömek edýärler, gatnaşýarlar, goşulýarlar. O taýda sen diniň öwürme elbetde olaň arasynda da sektalar, zatlar bar. Diniň reklamasyny da edýänler bar. Ýöne büre gahar edip ýorguny ýakmanlar. Tapawutlandyrmany bilmeli. Ýöne men şu bärde bu masallar bermek bilen näme diýjek bolýar? Her ýurtlaryň içindäki, Türkiýanyň içindäki ýa biziň Türkmenistanyň, Russiýa Federasiýasynyň umuman şu maskaraçylyklara, fokusçylyklara gatnaşyp öz owry mafiýa halkara biznesini, halkara koalisiýasyny bloguny, bir syýasy bloguny döretjek bolýan şu samsyklar bar. Ine görýän prezidentleriniz, hökümet ýolbaşçylary zatlar. Şunuň musulman bolanlarynyň aýdylyşy ýaly mene Germaniýada neme görünmek, diniň şular ýaly döwlet syýasatyna täsirlidigini hiç wagt görüp duýup bilmedim. O bulan butkanalarına ýylyna butkana ýapylýar. Açyk butkanadan yapıp butkana köper. Onuň bärde sen bir dine ananýan bolsaň, senden şol dine ananýanyň üçin sen dindaşlaryň sen bilen bir dine ananýanlar, meselem şolaryň obadatkanalary ýa beýleki işlerine gollaw hökümine döwlet senden salgydalýar. Şolar ýalakam bir düzgün. Onuň häzir pikir edip görüň, Türkiýede adamlara salgyt goýsaň hemmesi taşlaýar köp zady. Mesçide gitmeden goýýar. Şolar ýalaky. Şoň üçin ýürekden bolmaly hemme. Inni haç paralar plany, haç paralar şeýçek bolýar. Umuman şu samsyk Erdoganyň we şoň ýaranlarynyň şolar ýalaky gurrunlary bar. Haç paralar eýiljek bolýar,
Türkiýany basyp aljak bolýar, böljek bolýar, eýtjek bolýar, beýtjek bolýar, şolary alakalatlar. Indi näme üçin men muny aýdyp otyr? 14-nji maýda Türkiýede prezidentlik saýlawy geçirilmeli edildi. Indi şuň bilen baglanşyklan soraýan zatlar bar. Gaty köp sora bolýar. Men näme üçin Erdogan bärik sokýan? Näme üçin Erdoganyň bu Rus gazyny Türkmen gazy diýip Ýewropa satmak temasynda Erdoganyň näme daxly bar, näme rolu bar diýip bilersiňiz. Ýadyňyza düşýän bolsa, mundan bir näçe wagt owal Putin'in bir sözü vardı. Näme diýdi? Biz Türkiýany tebii gaz halkara tebii gaz paýlayan merkeze öwrüp bilerdi diýdi. Eýýäm şo taýda nam ýok berdi. Eýýäm şo taýda duýdurdy şo. Hemme işler taýýar, arkaýyn hereket edip bilerdiňiz plan boýunça. Edil gürleşimi diýýär. Biz taýýarlygymyzy gutarduk, tamamlandyk. Hanonla başlaýan diýmek. Şondan soň Erdogan alyp götürdi. O biz derrow hemme zady taýýarlap bilýär. Derrow sataşlyk zat bolar ýa-da bolsa biz edip bilýär. O Türkiýanyň siýasatçylary, zatlary, kezaplary gaty ökde gaty çalt hemme zady çalt edip bilýär. Men olaň guruş firmalarynda da köp işler gördüm, köp söylenem nemem bar. Olaň tejribelerini bärde nämet görünlerini zatlaryny bilen gowlan ýöne ökde şu zatlara, sokuşluklara, araçylyklara, zatlara, arlawlara şolary alak. Şoň üçin bu Rus gazyny Türkmen gazy ýaly edip Ýewropa satmak pikiri Putin bilen Erdoganyň arasyndaky bir gurrundan ortağa çykýar. Onuň bu taýda da Türkmenistandaky Berdimuhammedowlary ulanmaly. Türkmenistandaky Berdimuhammedowlar näme üçin ulanmaly? Bärde şu gurrunun, şu biznesiň gaty köp adamy peýdasy bar. Erdogana peýdasy bar. Hemme zatdan öňürdi. Sebäbi kimin gazy bolsa, şo bolsun, aýnany. Kim alsa, şol alsın. Bize toy bolsa bolýar diýär Erdogan. Türkiýanyň üstünden Türkiýede gaz üýtse, Türkiýe araç bolup gaz satsa, onuň halkyna, adamlaryna, watandaşlaryna aýdýarlar. Buram men şu zada düşünüp bilenmek. Meselem Türkiýedäki köp watandaşlar begeniýe minhadiýe Arap ýurtlaryndan plança milliard diýär pul geldi Türkiýede. Bu pul gelipdir. Näme üçin begeniýe? Sana peýdasy barmy? Ýok. Sen garnyň açmy? Aç. Bir garny aç, bir garna dok şo durmuşda gezip ýörmüň? Bu elektrik faturany, elektriğini töläbilýärmi? Zordan. Öýüň kredini töläbilýärmi? Zordan. Bir topar bergen kreditin barmy? Onlarça milyard gelende näme? Sana ýeten o. Ýöne şunu düşünenok adamlar. Türkmenistanlılara şu modda, şu görünüşde kelleleri, şolary alaky işlemeýän saňsar aňdyrma näme diýsen şoňa ýykylyp duran kezaplara ananýan, kezaplara pul nidirýän, kezaplara ses berýän, kezaplara hökümeti getirýän bir mankur süraýa urjak bolýarlar. İntek dolu öwrülmedi Türkmenistanyň adamlar. Ýöne Türkiýede başardylar. Şoň üçin Türkiýe bilen baglanşykly. Erdogan %95 saýlanýar. Şu saýlawda näme üçin saýlanýar? Erdoganyň garşysyndakylarda yeterlik derejede hakykaty görüp bilmek, hakykaty seljerip bilmek, nişanaň nerediğini bilip, siýasatda nişanaň nerediğini bilip, şol nişana urup biljek ukypda kändir. Men adam lider görem okşataydı. O Kemal Kılıçdaroğlu ýa-da ol ekskalator var, ýöreýän merdiwan ýa-da şoňa ters minýär. Özüni halk birazjyk nemetse, şoğun görkesi özüni ýitirýär. Ol adam döwlet işgäri bolup biler. Bir döwletiň edarasynda gowy memur bolup, döwlet işgäri bolup işläp biler.
öne syýasat edip bilmek. Syýasatçy däl. Syýasatçy bolmak, onda da prezident, premier minister zat bolmak aýratyn ukuyup isleýär. Onuň üçin gata aýratyn ukuyup gerek. Sen öz içiňdäki wajdanyň ukuyugyň bilen, tebigatyň kanunlary, Allah Taala'nın ilahy düzgünleri bilen sağlaşykly garmoniýada balans, deňaramlyk saklaýan adam bolmaly. Bolmasa oho, bu ýugdargalar barka seni hiç sade düzeltip bilmeýär. Erdogan ýekeder, Erdogany Putin golawaty. Erdogan Berdimuhammedowlar bilen biznes edýär. Erdogan hemmeti bilen biznes edýär. Tapagy ýok bulara. Bular pulu çokunýan adamlar. Bular hudaýy, dini pul. Şoň üçin berim gökden ýol ýatar. Pul bilen amalya Erdogan. Satyn alýar şolaryň hemmeti pul bilen. Şoň üçin Türkiýede düýüplü ütgeşiklik bolmaýar. Muňa da garaşma. Indi bular ýalakadatlar arkaýyndan soň Erdogan watandaşlarynyň gulagyna gowy minen soň, gulagynyň arkasyna gowy dependen soň indi bu gününi sanayan Berdimuhammedowlaram halat etjek bolýar. Näme üçin? Pul üçin. Özüne reklam edýär. Hem pul gazanýar, hem syýasat aýdan reyting gazanýar, hem pul gazanýar. Bir daşda 10 tane towşan aglaýar. Bir okda 10 tane towşan urýar. Mundan gowda erkime etdirip durana. Şoň üçin indi bir watandaşymyzdan şu gün gowy bir maglumat geldi Türkmenistanyň içinden. Inni şeýle bir ýagdaý bar. Bular şular ýalaky arzu, hyýal, öz aralaryna plan edýärler. Putiniň guyrugyny halat etmeli. Erdogany ýene täzeden prezident taýlatmaly we bu Berdimuhammedowlaram Türkmenistanyna oýnatgy dikme hökümet hökümini bir Orson dikmesi hem Orson hem Erdoganyň Putiniň oýunjagy hökümini hem Hytaýyň oýunjagy hökümini şo mafia prezidentler mafia hökümetiniň oýunjagy hökümini Aşgabatda tutma. Diňe Aşgabat. Bular Aşgabat gyzyklanýar. Ýurdun başga ýerleri gyzyklanýar. Şoň üçin bular ne Berdimuhammedowlary edip ulanyp saklajak bolýarlar. Ýöne bärde şeýle batlar. Bu Berdimuhammedowyň haramdan saglygy el beremok. Hiç ýyly planyna ýokdy. Planyna ýokdy. Birden tötenlikden howsala düşüp Berdimuhammedow özüne mawzele gyssaly mawzele gurdurmaň külkünne düşdi. Gyssaly ýagdaýda. Şoň üçin ha görýän bolsaňyz, ine şu Tatarstanyň ýol başçysy baş tutany şol ahalyň täze paýtagty arkada şäheri diýilýär. Yallaklan şäheri. Şo arkada şäherine şol Berdimuhammedowyň Edil Niýazow haram başyň mesçitde gömülşýäli. Munam şol mesçitde gömjek bolýarlar. Şoň üçin hem şol mesçit şu haramdan mawzeleyi bolmaly. Şol niýet bilen taýýarlanýar we gyssaly ýagdaýda şo mawzeleyi taýýarlap ýetişmeli. Sebäbi muň sanalyja ömrü bardy. Haramda ölenden soň näme bolar? Köp senaryo var. Bu süplük, ganhor, vampir, serdar, süplük, sıçan. Başarıp bilermi? Başarıp bilmeýär. Şu oýunyň Ors gazyny Türkmen gazy ýaly edip, Türkiýanyň üstünden, Erdoganyň üstü bilen Ýewropa satmak. Bular ýaly zatlary, arkaýyn bular ýaly
taýýarlanyp orta atyp bilýän bolsa bol adamlar. Bol adamlaryň bil baglaýan zatlary bar, olam näme? Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Ýene bir gerek men ýatladýan. O bolkular ýaly däl dünýä syýasaty. O bolkular ýaly däl dünýä dolanurlyşy. O bollar hakykatdanam belli döwletleň, ýurtlaň, hökümetleň diýem. Hökümet çalşýar, ýöne döwletiň syýasaty ütgän ok. Meselem Angliýanyň syýasaty ütgän ama hökümetler çalşyp durýar. Häli şeň ýöne döwletiň syýasaty ütgän ok. Ýöne köp ýurtda, meselem Amerikada, esasanam Amerikada syýasaty ütgedýän, syýasaty urupdurýan, syýasata täsir edýänler pullarlar, korporasiýalar, halkara korporasiýalar. Olaň watanam ýok, olaň Hudaýam ýok, olaň imanam ýok, olaň dinim ýok, hiç adam ýok. Olaň bar bilýän zady pul. Ina ýa-ni ýakynda bütün dünýä halklary bir synagdan geçdi. Koronavirus diýilen bir ýokanç keseliň synagdan geçdi. Duruşy bilen emeli ýagdaýda. Bu koronavirus bilen adamlary, näçe köp adamy hökümetleň, rejimleň, diktatorlaryň kontroluna geçirip bilmek üçin edilen ýörükde test. Hem psikologik hem fiziki test. Adam hem psikologik taýdan zaýalamaly, hem fiziki taýdan zaýalamaly. Şonuň üçin birden orta çykdy, birdenem ýok bolup gitdi. Eýle de bar, eýle zat diýerler. Elbetde bu pul ýasadylar. Intek bu baýlar näçe baýasa şonça gysganç bolýar. Şonça harsy dünýä, şonça bahly bolýar bular. Şonuň üçin bular inni ýetdiler şonça milliard gazanlyk dep goýursun etmeýär. Şonuň üçin inni pikir edip görün. Koronavirus modasy başlady bolan, urra hemme hökümetler şol wagt etdiler. Hemmesi şol wagt etdiler. Siz aýdyp bilersiňiz. Türkmenistan etmedi, Türkmenistan hiç zat etmedi. Gerek ýok Türkmenistanyň etmegine. Türkmenistan ýaly öz watandaşyny kontrolda saklayan başga rejim barmy? Ýok. Şoň üçin gerek gel. Bulu gerek görmediler olur. Şonda da kiçidilenlerde bazat eden olurlar, ýöne gerek ýok. Gerek ýok. Belki de hojaýynlar aýtdy, siz onsuzam dogry kontrolda näme gerek diýenler belki. Şoň üçin bütün ýurtlar aýagarlygyny öz watandaşlaryna çäklendirmek girdi. Ýok, oňa etme, muny etme, daşaryk çykma, onu etme, ýok, maskaly, ýok, nämelet, şu bu zat, o edip psikologya ýagdaýda adamlar testden geçirdiler. Bu döwrüwa gulçulugyň başgaça bir görnüşi. Ýadyňyzdan çykanma. Kolonizatorlaryň, batywaljylaryň, baknaçylaryň başgaça görnüşi. O öňkü ýaly orta asyrlardaky ýaly goşun çekip barıp bir ýere basyp alyp zat edip baýdan adamy ütkedip, adyň familiýaňy ütkedip, türmäge salyp, daşyna tikeni sym çekip olar ýaly gerek ýok. Häzirki dünýäde, häzirki döwür wagt dünýäde gulçulugyň, baknaçylygyň dürli görnüşleri, dürli formalary, formatlary bar. Şonam ýoş durmuşy geçirip gidip oturlar. Indi men näme üçin muny mysal getirip aýdýan? Şu Ors gazyny türkmen gazy ýaly edip Ýewropa satmak. Diňe bir Orsuň gazyny däl, Orsuň bütün pul edýän, pul ýasaýan, pula durýan baýlyklaryny, emlaklerini, yerlerini, şäherlerini, topraklaryny, malyny, emlagini satmak üçin biz şolary ýaly bir öz aramyzda sistema döredeliň, ulgam döredeliň. Biz araçy bolalyň, spekulyant bolalyň, peýdakeş bolalyň. Bizim üstümizden çıkarsınlar.
hawa, şappat, yumruk, depik, degse ilki bilen birinji yumruk, birinji udar darba degse kime deňmeli? Burdan ýykylaýanna, ýok bolaýanna da bir köpüge durmaýan Berdimuhammedow hökümeti almaly birinji darbany. Şeýdip bulanýarlar. Birinji darbadan soň ol innike darbalara çenli olar eýem taýin bolup betişýär. Şoň üçin bu işin bu tarapynda. Ana şo ýan gaýdyşym ýaly. Her ýurtda pulo özüni satýan toparlar bar. Siýasatçylaryň arasynda da. Siýasatçylaryň daşary ýan gaýdyşym ýaly halkara korporasiýalar bar. Eger Günmataryň habarlary bilen gyzyklanýan bolsaňyz, Ýewropa parlamentiniň mejlisiniň ýokary wezipeli işgärlerinden bir aýalyň paraxorlukda tutulanyny, öýünne ummatan mukdarda Edil Erdoganyň öýünne, oglunyň öýünne, ofislerine, zatlaryna tapylşýaly ullokam lomaýlamay ummasyz nazyk pullum tapılanlygy zatlara aýdyrly, görkezirli işinden, wezipetinden özü aýryldy, uzaklaşdyrly, daşlaşdyrly başga mesele. Bu nämeň görkezi? Şunuň görkezi. Siz inni gürleşäs, pikir alşýas on adamlar aýdýar. Şular alakar. Ay, Amerika ettirmez o, Ýewropa ettirmez o, ol ettirmez o, bul ettirmez. Janyň onlar. Men sizi düşünem bak. Käbir adamlar aýdýar, Birleşen Milletler Guramasy näme üçin çäre görenokdy. Birleşen Milletler Guramasy diýäniň şol agza döwletleriň wyznosy berýän puly bilen, şolaň giden gitdi berýän pullary bilen, pul kömekleri bilen aýakda duran, şolaň sponsorlugyny işleýän bir edara. Sanksiýa goýmagy, diýeni etdirmäge güýji ýetýärmi? Ýetenok. Ýetýän orada bu zatlar bolmazdy. Birleşen Milletler Guramasy bilen baglanşykly utopiýaňyz, arzuwuňyzy ertekiňizde bir tarafa goýun. Halkara guramalar. Gellik halkara guramalar. Halkara guramalar da kimler işleýär? Halkara guramalarda işleýän adamlar umuman hemmesin diýip aýdamok. Umuman alanda köpçüligi ya siýasatyň içinde bişen, siýasatyň içinde gowy algap beren ýa-da ýan gaýdyşmaýaly baýlan klublaryna esasy wezipeler alyp baş rolle bolmasa da şol klublaryň bir agzalary bolup duran adamlar. Özüňiz bilýäňiz. Amerikan kinolaryna, zatlaryna da görkezýärler. Garwardy oturdy, onu oturdy, muny oturdy, etiketkan barmy? Ýa-da oturdyň onam neme diýen ýok. Siz pikir etmeň, bu halkara guramalyň işgärleri, ýa diplomatlar, siýasatçylar, zatlar hawa o etiket gasy, odan etiket gasy, wow, hawa Garward, ýene bir zat, ol bu hawa ýöne. Pula satyn alynýarmy şol adam? Birinji kriteriýa şu bolmaly. Pula satyn alynýarmy? Özüni satýarmy? Ojdanny satýarmy? Ýurduny satýarmy? Watanyny satýarmy? Ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny satýarmy? Şunu satýan adamlara, kezzaplara inaş görüp duran diktatorlaryna, olaň ýaranlaryna, taşşakçylaryna, oýunjoklaryna şolaň pullaryna maýyl bolup, şolaň diýenini edip, şolary gollaýarmy? Pula satýarmy özüni? Türkmeniň geljeğini, bütün adamlaryň dünýäň geljeğini pula satýan adam dälmi? Şoňa seretme. Ol halkara guramalar diýip gözüňizde ulal diýäňiz. Plan gurama, plan näme zat, onu işleýänler hem adam. Olaram adam. Olaram içinde pul gowurýan. Elbetde. Человеческий faktor diýär. Adam faktory hemme ýerde bar. Adam faktory bolmaýan zat ýok. Yeterlik derecede işgär, yetenok, şoň üçin işlere ýetişip bilemzok, olan bir sebäplen biri. Ýöne iň esasy sebäplen bütün dünýäň çaýkanyp, bulaşyp duranyň sebäbi hemmesi şu pul. Baýlar has baýajak bolup,
diktatorlar has erwet bayajak olup, has köp tağıtda oturacak olup, pul için uruşturýarlar. Häzirki uruş, Ukrainadaky uruş, Putin bilen Ukrainanyň arasynda. Putin bilen Günmataryň arasynda. Ýok. Pul ýasaýanyň arasynda. Putin we Putiniň adamlara uruşýa, Ukrainankylara uruşýa. İki tarapdan pul gazanýanlar arkaýyn myhmanhanalarda, ýene bir ýerde arkaýyn bulgur çakıştırıp, içişip, çekişip, keyp edip ýörler. Ýöne propaganda, resmi propaganda heresen ol ýurtlar hamala bir-birine düşman ýaly. Ýok, olar ýaly öňküler ýaly bir anyk nemeleri ýok, sergetler, araçaklar ýok. Globalizasiýa diýilýär. Şol inha globalizasiýanyň netijesinden boldy. Ukrainadaky uruş sebäpli bütün dünýä ykdysady sistemasy bozuldy. Köp zat bozuldy. Bu bozulmagam inha şolar ýaly götübokly Berdimuhamedowlar ýaly, Erdogan ýaly, Putin ýaly. Onuň mol aýagy Tatarstandaky men hasabam edem. Şoňa meňdeşler şolar ýaly absurd kameralaryň öňüne geçip reklama, reyting üçin bolguly zatlar eden etmegini şolara yüreklendirýär, şolara ruhlandirýär. Inha şu ýaly. Bütün dünýädäki syýasy, döwlet syýasatlarynyň pullarlaryň, diňe pulu çokunýan adamlaryň kontrolüne geçen üçin dünýäde şu wagt hemme düzgün bozup gidýär. Wajdanın kontrolüne bolmasa, imanın kontrolüne bolmasa, hemme zat pulun kontrolüne bolsa, şunu ýadyňyzdan çykarma. Bir adam 5 milyard berip satyn alýan bolsa, Berdişkalary, Berdimuhamedowlar. 7 milyard beren adama 5 milyard beren satyp bilýändir. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Öz ýurduny, öz wyjdanyny, öz halkyny satan adamlardan hiç wagt hergiz olaň süýji sözüne wagdasyna arlanyp olar düzeler. Towa gelir, dad eder diýip gowlugy garaşmaň, mekrowanda bolmaly. Şoň üçin Ors gazyndan başlap sanksiýalary böwsüp Türkmenistanyň üstü bilen, Türkmenistanyň üstü bilen, Türkmenistandaky diktaturaň üstü bilen bolar Erdoganyň araçylygynda Ýewropa, Günmatara we beýleki döwletlere öz nemelerini satarmy? Baýlyklaryny, tebii baýlyklaryny, zatlaryny satyp biler. Şun hakikat bolmagynyň yüzde näçe şansy bar diýip soraýanlar bar. Men öz şahsy düşünjem 50-50. Ýagny bulara päsgelli berip biljek syýasy erkler, syýasy döwletdäki güýçler pullarla pulu çokunýanyň kontrolüne bolsa, olar köpräk pul teklip etse, olara ýa aýtdyma, aýnan kim alsa şol alsyn, toý bolsa bolýar, pul bolsa bolýar olar. Aýnan kim alsa şol alsyn. Şoň üçin pula satylyp goýberler, dünýäň geljegi, ykbaly, türkmenler hakda gurrunmy. Inni bu Ors gazyny bular simboliçiski Ors gazı bilen başlaýar ýöne intak Orsun pulu durýan köp zadyny Türkmenistanyň üstünden geçirjek bolýarlar. Esasy biznesi Türkmenistanyň üstünden Berdimuhamedowlaryň diktaturasynyň üstünden etmek Orslara näme üçin bähritli. Erdoganyň üstünden etmek Erdogan mekir, näçe diplomsuz bolsa da, näçe neme bolsa da Erdoganyň komandasyny
ağırlatmak, oynamak, zat etmek Berdimuhamedowlara wara kyn. Erdoğan we Erdoğanyň adamlary ýokary kategoriýada. Berdimuhamedowlar ýaly däl. Şoň üçin gaty ýokary ligada bolan soň olar. Şoň üçin näme? Berdimuhamedowlar ulanmaly. Prezerwatif ýaly ulanyň zyňsanam nemesi ýok. Çalyşyp goýberýän gotardy ýitgi däl. Şoň üçin Berdimuhamedowlar ulanmak, Berdimuhamedowlaryň üstünden sanksiýalary deşmek, göwüsmek bähwetli. Putin üçinem, Erdoğan üçinem, Berdimuhamedowlaryň öýleri üçinem, we beýlikler bulan ýaranlary üçinem. NKW'den Stalin'in miras düşürleri üçinem. Sowet Soýuzynyň hyýaly bilen ýatyp durýanlar üçin. Henüýem Sowet Soýuzynyň nemesinden halas bolup bilmeýänler öz egajyklaryny sypalamaklar üçin şular ýaly hereketler, reytingler. Indi bu Ors gazyny türkmen gazy ýaly edip çykarmaly diýilen meseleni orta atanlar bu tema bilen araşykly bu habary siz nemeden Türkmenistanyň Kronikasy neşrinden okap bilersiňiz. Türkmenistanyň Kronikasy neşrine bu bilen baglanyşykly habar. Giňişleýän jikmejik, şoň üçin men bu taýda hemme zady jikmejik aýdyp wagtary oturjakkan. Naşular ýaly kronika.tm.com internet sahypasyndan Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň şol habaryna siz seredip bilersiňiz, şo taýdan tanışyp bilersiňiz. Şo taýdan sepemma ekspertiň aýtdy diýen ýerine bassaňyz ekspertiň öz aýdan zatlaryny çykýar. Şo taýda näme diýen? Ura.ru diýen bir saýtda çap edilen neme ekspertiň hünärmeniň garaýşy. Olam näme diýen? Merkezi Aziýany Kawkazy öwrenýän bir ilmi bir neme edaran işgäri Stanislav Prichinin bir biri şular ýaly garaýşy öňe sürýär. Sebäbi diýe häzir Ors gazyny, Ors gaz ýanada saklap bolan ok gidip oturýar. Şoň üçin höküman bir ýere satyp ýetişmeli. Şoň üçin häzir ýene bir marşrut bar. Aşak Owganistan, Pakistan, Hindistana ýetirjek bolsaň, Orsun gazyny bu marşrut, bu ýol howpsuz däl. Näçe talibanlar bilen bile biznes edibersin. Berdimuhamedowlar, Putinçiler tapawdy ýok. Howpsuz däl. Bu bolanok. Şoň üçin gysgaly çäre hökümini edil türkmen gazy ýaly edip Ýewropa çykarmak Erdoğanyň üstü bilen. Berdimuhamedowlar we Erdoğanyň üstü bilen bu birazajyk heňe gelýär diýip şular ýaly garaýş öňe sürýär. Soň ýene bir şo taýda Vladimir Kireýew diýip bir hünärmeniň garaýşy bar. Şo hünärmeniň garaýşyny men siziň dikkatyňizi ýetirjek. Inni bu adamlar näme diýe? Bu ekspertler hem beýle garaýşy öňe sürýän Russiýa Federasiýasynyň döwletiniň ekspertleri, hünärmenleri, bular näýle adam? Inni bular käbirler aýdýar da bir pikir alýşýar bolan aýdýar pul gelýär Türkmenistana halka bir peýdasy bolar. Iň azyndan Russiýa bilen gatnaşyklary gowlansa, aý Türkde ýagdaýlar gutordy, inni adamlar Russiýa gidip başlar. Russiýanyň ekonomikasy gowlansa, iň azyndan türkmenler gidip Russiýada işler zat eder. Halka biraz azygam bolsa şoňur peýdasy bolar. Häzirki ýagdaýda näber gowy bolar iň azyndan
garaýş bildirýän adamlar bar. Indi şol adamlara men bu Ors hökümetiniň bu siýasatyny gollaýan adamlar Putiniň siýasatynyň reklamasyny düşündürüşini ýorgudyny edýän alymlar, ekspertler, hünärmenler, strategistler esasy düşünjesini, bulan nähili adamdygyny, bulan türkmeni nähili görýändigini, görmek isleýändigini, türkmeni nähili gulgyrnak etmek isleýändigini öz agzy bilen aýdan sözleriniň üstünden size subut edýär. Häzirni näme diýär? Bu diýe häzir bu Putiniň hökümetiniň Berdimuhammedowyň üstünden bu ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmegi, bile biznes etmegi, hatda bir şu günwataryň sanksiýalaryndan halas bolmak üçin ilkinji gysgaly çykaly hökümni Türkmenistany ulanmagy diýe beýleki ýurtlardaky türkmen diasporada diýe gaty diýe uly kömek eder diýe. Aslında diýe Putiniň hökümeti diňe bar sanksiýalary deşmegi, böwüsmegi gözüňde tutanok diýe. Türkmenistanyň daşyndaky beýleki ýurtlardaky türkmen diaspora, türkmenler bar, şolara da täsir etmegi. Şolaryň arasynda özüne awraýp tarapdar gazanmagy diýe gözüňde tutýar diýe. Alym şey diýip inni, ýa-ni şo bilermen ekspert şey diýe. Inni şol politolog i sosiolog Plekhanov institutynyň politologu we sosiologu Vadim Yevseyev diýilen bir hünärmen şeýle garaýş bildirýär. Ýanky garaýş bildirýär. Türkmenistanyň daşyndaky türkmenlerem Putiniň hökümeti öz täsir astyna alyp şolary özüne gowy görkezjek bolýar. Şolary öz kontroluna geçirjek bolýar we geçirer şu biznes gatnaşyklaryny, söwda gatnaşyklaryny şolary alaky aýdylşy edip başlata diýe. We şo taýda da näme diýe? Mysal getirýär. Seredin üns beriň şuňa. Şol ýanky Vadim Yevseyewiň öňe sürmegine görä. Eýranda diýe 850.000 türkmen ýaşaýar diýe. Eýranda 850.000 türkmen ýaşaýar diýe. 700.000 Owasanda ýaşaýar diýe türkmen. 150.000 diýe Türkiýede ýaşaýar. Türkmen 85.000 diýe Hataýda ýaşaýar diýe. Ine bu adamyň ekspert boluşy, bu adamyň bilermen, hünärmen, alym boluşy bärde Rus paşalygyndan galan batwalçylykly siýasatyň ýysy gelýär. Täsiri şoňda ol kontroly bar. Batwalçylykly siýasatyň. Indi men size hakykata ýakyn sanlary men aýtjak. Indi men ömrümün köpüsü 94-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri Bismillah diýip başladyk dünýä türkmenleri hereketine. Dünýäň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän, okuyan, dünýäň dürli ýurtlaryna ýaýran türkmen diasporasy ýa-da dünýä türkmenleri bilen baglanşykly köp zatdan habarymma onlarça ýyllap işleşdim. Şoň üçin özümi dünýä türkmenleri boýunça ekspert, bilermen, hünärmen diýip arkaýyna atlandyk biljek. Şoň üçin köpsiniň arasynda bolup gaýtdy, men edem gatnaşyklarym dowam edýär. Indi bu Vadim Yevseyev Eýranda diýe 850.000 türkmen bar diýe. Bu 850.000 türkmen Orsun
häkimetini, Orson ağalygyny kabul etjeklen sanymyka. Bu nerden geldi bu 850 000? İran'ın Ors paşası tarapyndan sowgat edilen Türkmen Tehra diýilen sevti. Häzir İran'ın öz resmi Gülistan, Mazandaran nemelerini, vilayatlaryny öz için alýar. Şolaryň bölegini öz için alýar. Aslında o taý tarihi ady Türkmen Tehra. 2 ýyllap öz başyna döwlet bolup oturan İran'daky türkmenler. Olaň ilatam 3-4 milyon töweregini 850 000 nire 3-4 milyonluk Türkmen nire Türkmen Tehra'daky Günorta Türkmenistan'ym diýil ýaşagan. Arasda Türkmen öldüm. Türkmençiligiň iň gowy saklanýan ýeri şo İran'daky Türkmen Tehra'daky türkmenler 2 gerek 3 ay bolup gaýtdym şo taýda. Komandировкада. Birinji komandировкam Türkiýe Döwlet Teleradio Guramasynyň adyndan, ikinji Azatlyk Radiosynyň adyndan. Beýleki ýerler bilmeýän bolsam men gowy bilýän ýerim şo taý. O Türkmen Tehra'da nädip 850 000 türkmen bolýar. Bu Ors Günärmeniň nemesine görä, öňe sürmegine görä. Bärde de diýmek ýaman şolong ýaman niýetlidigini suwut edýän suwutnamalar iň öňe suwutnama şo. Emne 700 000 diye Owganistanda var. Umuman Owganistanda ve Owganistandan Pakistana, Hindistana, Türkiye, Arap ýurtlaryna zadyna hemmesine ýaýran kökü Owganistandaky türkmenlerden Awganistan Oğuzhan atamyň Awganistan diýip atlandyran ýer bar. Şo taýda ýaşaýan şo taý göbek bagy bolan şo taýdaky türkmenleriň sany 700 000 däl 7 milyon. 7 milyon. Bu 7 milyonyň içinden 700 000'i Orslaň ağalygyny kabul eder. Orslara simpatiýasy başlaň diýjek bolýarmy. Bu sany nerden çykardy bu adam? Bilemok. 150 000 diye Türkiye'de var diye. Ors taraptarlarının, Ors fanatiklerinin, Orsçuluğun sany 150 000 bolup bilermi? Türkiye'deki. Türkmenistanlılar diýsen 1 milyon gowrak Türkmenistanlı var Türkiye'de. Türkmenistan'ın raýaty bolan Türkmenistan. Asla Türkmen bolan özüne men türkmenlik döşüni gurýan ýaşaýşy, halysy, kilimi, keçeti, tahyasy, eşigi bilen, sady bilen, keşdesi bilen, nahara bilen, şoğru bilen türkmençiligi, gadymy türkmenligi ýaşatyp beren türkmenliň sany diýsen, yerli türkmenler var. Türkiye'deki 55 milyondan aňyrda. Bu 150 000 nerden çıktı Türkiye'deki Türkmen sany? Türkmen sanynyň sany 1 milyonu geçýär. Hataýda da diýär 85 000 Türkmen var diýär. Salar Türkmenlerine diýär. Ne bolýar? Hataýdakylar bilen baglanşykly hiç zat diýjekler. Özbegistandaky 8 milyona bolýar Türkmen näme? He? Olar Türkmen näme ýa? Bu näýli ekspert aýby? Ina, şol adamlar, şeýle düşünjedäki adamlar Türkmeni dünýäde aýbar bir gysym halk, arkaýyn oýnap, allap bolýan halk, mal, bagyslardyň çorny jopy zat diýip kemtedýän şolar ýalyky haramzadalar. Täzeden awa Berdimuhammedow bilen samsyklygyndan Berdimuhammedow bilen sanaly gününden ýakyndan ol öljek haramdan saglyk ýagdaýynyň hasam erwet yaramazlygyndan peýdalanyp diňe bir Türkmenistandaky däl beýleki ýurtlardaky köpçülik türkmenlere biz öz täsirimiz astyna alars diýe şoňa kömek eder diýe. Häzir biz sanksiýalara garşy Türkmenistanyň
Berdimuhammedowlar diktatorlygyny gollap Türkmenistany ulanyp bilsek, Owganistanyň gelýän narkotrafigy gowy edip bütün dünýä garşy ulanyp bilsek, başga-da bütün sokuşlyklary Berdimuhammedowlar, Erdogan, Putin üç wurşlugyna, şeytan üç wurşlugyna gowy edip ulanyp şundan pul ýasap bilsek, diňe Türkmenistandaky türkmenler däl, ýanky sanayan ýerlerindäki türkmenlerem diýe biz öz kontrolumyzy aslında saklaýas diýe, saklap bilersiz diýip şey diýip garaýş öňe sürýär. Ilham Ekremanda onlar. Orslara şokunýandan. Orslar keramatly, halaskär. Ay bilemok. Özünden hem gowurýan şular ýalaky mankurtlaň, aňdyrmalaň, özüne satan, imansyz, wyjdansyz, dönükleň, satançylar inha çokunýan Ors imperializminiň türkmenler bilen baglanşykly täze döwrowa imperializm baswalçylykly syýasaty şundan ibaret. Şundan her biriňiz ilgün bähbetli özüňize netije çykararsyňyz diýip umyt edýän Mekromanda bolýar. Kommentariýalara geçip hoşlaşyp şoň üçin aýplaşmaň, giýjem başladyk. Garajoglan aşnajan sakarlaş. Assalamu aleykum gadyrdan ýyllaşlar döwlet gardaşym taýanmanmysyňyz hemme taýjol ömrüňiz ok bolsun. Batly gadamlar bilen gümmür däp gelýär. Ors agalygy, ors baknaçylygy. Şoň üçin hem görýän bolsaňyz fonuna, arka fonuna men Göktepe uruşunyň kartinasyny goýdum. Göktepe'de 45.000 türkmen gyryldy. Daş owuzdaky gyrgynçylykda 70-80.000 türkmen gyryldy. Awa, siz kimin bilen ýoranyňa şany girjek bolýar? Ramazan Juma burada parasmaylıklar iverttir taýjaba. Näme diýämi? Kerim mi? Salam agam, sen nireň watandaşy? Jogap beräýsiň diýe. Men Türkmenistanyň watandaşy. Şolar watyň özünde de Türkiýanyň watandaşy. Eger şolar ýaly seni gyzyklandyrýan bolsa, men şol Türkiýanyň İçeri İşler Ministerliğinin bir dokumenti var. Notariusdan tasdikladylar. Şonu ýörüýte sen dikkatyňa ýetirin. Sen we sen ýaly şu temada gyzyklanýanlar köşeşer ýaly, kanaatlanlar ýaly bolýarmy? Bolýarmy şu jogap? Kerim watandaşlyk möhümmi? Bu möhümmizi ýeri bar, möhüm däl ýeri bar. Öz diýmese-de bir diýdirýänler. Ya ol pikir edýänler, men haýsam bolsa bir ýurdun, ya haýsam bolsa bir toparyň, bir ideologiýaň adyndan şular ýalaky çykyş edýän zat diýip pikir edýän bolmagy mümkin. Şoň üçin şular ýalaky Mekromanda bolýar. Täzeden türkmenleri, diňe bir türkmenistanlylary da beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmenlere Orson kontrolüni geçirip Orslara gul etjek bolýarlar. Täzeden tarih gaýtalansyn. Bir okda bir näçe towuşan aglaly diýip höwes edýärler. Mun bu arzuň durmuşa geçirilmegini isleýänler Erdogan, Putin, esasy ikisi we Berdimuhammedowlar. Berdimuhammedowlar olar üçin hiç adam däl. Eliniň kirem däl olar üçin. Häzirki pursatda bir zat edip sanksiýa, ýumurjy, weýran edici täsirinden bir şonu ýeňleteli diýerler. Onu ýeňletmek üçin arkaýyn ulanyp syňyp bolýan kimler bar? Berdimuhammedowlar. Berdimuhammedowlar şeýle de soňu geldi. Ya eyle de gidýär bular, beýle de gidýär. Bular yüzüň ýatsa da gidýär, arkan ýatsa da gidýär.
haýsy pozisiýada berse-de gidýär bular. Şoň üçin ýitgidäl olar üçin ýöne bolany ora näme peýlalan galanlýarlar. Ol Kulowun Tatarstanyň baş tutany o näme etýär? Dinem şolary ýaly adamlara galdymy? Şolary ýaly adamlaryň düýbün tutan meçhide baryp şo taýda namaz okularmy diýenler, emma ol meçhit namaz okumak üçin däl, ol meçhit edil şo haram maşy niýazyň mawzeleyi bolşy ýaly Berdimuhammedowyň mawzeleyi üçin şuň çüýrep inni ýok bolup barýan şu haram bedenini gömüp şo taýda şoňa çokunýandan käbet edip mawzele gurmak üçin gysgaly ýagdaýda salynýan meçhit o. Ol meçhit adata wadet edilen meçhitde şol haramdadan gömülmeli meçhidi şu ýylyň içinde. Hawa mehribanlygyny şuňky efirimiz, şu maglumatlarymyz şundan ibaret. Halan halama. Niçe diýip bilersiňiz? Ortlara garşy propaganda diýen eýle beýle muňa her hil baha berjek bolup. Şuny ýadyňyzdan çykarmak. Men ýan ýoldaşym Russiýa Federasiýasynyň watandaşy. Men Rus halky bilen, Russiýa Federasiýasynyň watandaşlary bilen hiç il meselem ýok. Men dawam Göktepe'de 45.000 Türkmeni ilginç ýagdaýda 25 kilometr kovalap Gırıştan geçiren Kerçen Skoblev ýaly öz etini gemirip gudurlap ölen batwaljylar bilen. We mundan soňra Türkmen topraklaryny we Türkmenliň ýaşaýan beýleki ýurtlardaky topraklaryny dünýäniň ýerine Türkmen baý bolsa men orta güjük edip ulanaryn, hyzmat etdirerin, gul etdirerin, agent, şulçy etdirerin. Şolary ýaly planjyklar edýän Ors imperializmine garşy men. Ors halkyna garşy da. Ors imperializmine garşy. Diňe Ors imperializmine garşy ýok. Amerikan, Angliýa, Fransiýa, ýene niri diýjek, Hytaý, Erdogan ýaly, Eýran, nirde var imperializm, baknaçylyk baý bolsa, nirde var diktatoryň bähwidine boljak bir iş baý bolsa, projekt baý bolsa, biznes baý bolsa, şoňa garşy men. Şuny sizden haýyş edýän seljerin, çalyçdy, eşdip, çatma, yıkma, intak, soňuna çenni diňlemän, soňuna çenni nemetmän, ay bla-blanyň agendi, eýle beýle ýok. Men Hudaýa şükür pula çokunýan adamda. Biz pula satylýan adamlarız. Pula satyn alýan adamlarız. Oho, bu adeçenni köp pursatlar döredi. Bu topar teklifler dağıtlar bolly. Aýla ogly manada dağıtda. Ýok. Biz Allahdan gorkýas, imanly, wyjdanymyz bilen ýaşaýar. Bizim baýlygymyz, imanymyz, wyjdanymyz. Bizim üçin näketäk baýlyk şo. Pul ýanyň bugün maýer ýok. Pulum gördük. Tanayanlar bilýändir. Biz pul gören adamlar. Bu param parlayandan düşünü görmejek şertlerine ýaşan adamlar wagtynda. Halal, onu da halal girdijiler. Şoň üçin mehriban doganlar, ýene birazajyk nemelerimiz bar. Görüň. Okaryýaly. Taşatçylardan biri geldi. Onu uğratdyk. Satanyň arasyna Putin kakasynyň Berdimuhammedow bilen satanyň arasyna uğratdyk. Mehriban doganlar, hatirjem bolun. Biz görüşmede dowam edýär. Ruhdan düşmenler. Bu diktatorlar
özlerine göre nähili hata etseler ediversinler. Plan düzseler düzüversinler. Nämeseler ediversinler. İň soňunda hakyn diýenim bolar. Hakykat bolar, hakykat diýenler. Halal halkın hakykat görüşini dowam mehribandy bolar. Berýän gollawlaryňyz üçin çäksiz minnetdarlyk bildirýän. Ýene de bol gerek. Nähip bolsa ýeňiş bilen gerek. Bu ýyl halkyň ýyly. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Nähip bolsa. Bu samsagam haramzadanam olmaz dileýe gömerler. Son görüberýäs. Onda mehriban dolanlar. Şunlukça efirimiz şundan ibaret. Ýene-ki efirlemede çenni hoş sag bolun, Allah ýaryňyz bolsun. Sagaman dynjalyň. Amerika tarapdan seredýän tomaşaçylygymyz köp sag bolun. Siziň günüňiz aýdyň bolsun, ertiriňiz haýyrly bolsun. Sag bolun, saglykda, toýda. Halkyň ýylyny, halkyň häkimetini, Türkmenistanyň Halk Respublikasyny watanymyzda taşakly gatnaşyp başlanyň şu. Sag bolun, mehriban dolanlar. Allah ýaryňyz bolsun.